Türkmenistan'a ýazky harby gullugy çagyryş möhsümi dowam edýän mahally Lewap vilayatyna gullugy çagyrlayan ýaş ýigdekçiler ýerli harby wekilliklerde öýdleriniň serkerdeler tarapyndan kemtidilýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen aýry-aýrylykda gurrundaş bolan bir neçe ýaş ýigit bu ýagdaýlary tasdikleýärler. Ata-eneler öz çaglarynyň harby geljegini alada edip ünje galýarlar. Ýa-ni bir 18 ýaşyny dolduran ýaz geldi. Harby gullugyň öňü sirasyna bir ýerli harby wekillikde geçirilen belli alyş prosesiniň dowamyny özüniň serkerdeler tarapyndan paýyş tölleri bilen kemtedilenligini gurrun berýär. Men harby bellige alys isleri bir adaty prosedura bolar öýdüpdim. Emma harby wekilliklerdäki efirler we ofitserler bize hiç zat ýok ýerden kelesaň parazit diýip gygyrp başladylar. Her ýerdek meniň adym tutanlarynda kemtedici paýyş tözleri goşýardylar. Hatda maňa berilen bir soragy derrew jogap berip bilmedim welin bir ofitser meniň ýüzüme sarpyk çaldy. Diýip ýazy geldi aýdýar. Harby gullugy çagyryş möhsümine raýatlar ýerli harby wekilliklerde belli galynýarlar we ýa-ni ýurdun türlü sebäplerine ýerleşýän harby bölümlere gullugy alınıp gidilýärler. Köplenç degişli harby bölümlerden serkerdeler we tejribeli etkerler sebäplere uradylýarlar we gullugy çagyrlayan raýatlary ýerli wekilliklerden öz harby bölümlerine alyp gidýärler. Gullugy çagyryş prosesiniň dowamyna kemtitmelere sebäp bolan beýlik bir ýaş ýigdekçi hak verdi hem harby wekillikdäki belli alyş baştan geçirmelerini şeýle gurrun berýär. Harby wekillikde gören zatlarym we eşden sözlerim meni haýran galyrdy. Bizi nizama düzüler we ofserleriň ejelerimize gönükdiren paýyş sözlerini dinlemäge mejbur etdiler. Gulluk siýaly ejeme oğullaryny adym eder diýip üstümizden gülýärdiler. Diýip hak berdi aýdýar. Lewaply ýaşaýjylar şeýle hadisalaryň bir ýa-da iki däldigini, olaryň giň ýaýranlygyny we ýerli gaýtalanýanyny aýdýarlar. Ýa-ni ýakyna harby gullugy çagyrylan beýleki bir ýaş ýigit howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ady ütküdilen ýalkap durdy hem öz başdyny geçirmelerini gurrun berýär. Ol ýerli harby wekillige şortly we şypykly barypdyr. Men harby wekillikde geçirilen lukmançylyk barlygyna şortly we şypykly bardym welin ofser meni çykaryp koýup goýberdi. Men oňa garşylyk görkezjek boldum welin ol meniň ýakamdan tutup daşary ikdiňdi. Diýip ýalkap durdy aýdýar. Şeýle kemtitmeler barada birinji agızdan öz ogullarynyň eşidýän eneler bolsa, bala çağlarynyň harby bölümlerde geçirjek etker durmuşyny alad edýärler. Heniz harby wekillikde şeýle synaglara duçar edilýän oglumyň harby bölümlerde başyna nämeler geler, şeýle pikirler we aladalar bilen giýjelerine rahat uklap bilemok. Häkimetler şeýle adamkärçiliksiz düzgün bozmalara üns bermeýärler. Diýip Lewaply ene gurrun berýär. Türkmenistanda ýazky harby gullugy çagyryş möhsümi şu ýyl 1 aprel 30-njy ýyl aralygyna dowam edýär. 18-27 ýaş aralygyna harby gullukdan boşamagy ýa-da onuň möhletini ýyda süýşürmäge hukugy bolmadyk erkek raýatlar hökmany harby gullugy çagyrlýarlar. Çagyryş möhsümi ýylda 2 gezek aprel, may, iýun we oktýabr, noýabr, dekabr aýlaryna alınıp barlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu ýylam ýurdun ençeme sebäplerini orta mektebi tamamlayan 18 ýaşly ýaş ýigitlerin gysgaly ýagdaýda harby gullugy çagyrlanyny habar berdiler. Bu aralykda ýurtda demografiýa krizisi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna maýyň başlaryna raýatlaryň harby gullugy ýaramsyz hasap edilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň harby ýolbaşçylar tarapyndan gaýtadan kesgitdirenligi Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Şonu raýatyň harby gullugy ýaramsyz kabul edilmegini talap edýän keserleriň sany gysgaldyldy. Türkmenistanyň harby pudawyny eskerlere ýowuz daraşylmagy, olaryň biri-birilerine ýowuz çemeleşmegi we giň ýaýran kemsitmeler ýyllar boýy dowam edýär. Ýöne bu ugurda bar bolan problemalar harby ýolbaşçylar tarapyndan açaçan boyun alınmaýar. Döwlet media serişdeleri hem şeýle meseleleri agdamaýar. Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlar üçin harby gullugy alternativ raýat gullugyny hödürlemeýär. Konstitusiýanyň 58-nji maddesi Türkmenistanyň gorumagy her bir raýatyň mukaddes borjy hökmüne kesgitleýär we her bir erkek adam üçin ählumumy harby borçlulygy belleýär. Azatlyk radiosy Lewap vilayatynyň harby wekilliklerine ýol berilýän kemsitmeleri boýunça harby edaralardan tesbir alyp bilmeýär.